Assalamu alaikum qadrliysler. Näşuunçyksda şu Türkmenistan'ın siyaseti ýaldaý boýunça bir gysgaça öz pikirimi aýtmakçy. Bilşiňiz ýaly şu Türkmenistan'ın siyaset ýaldaý boýunça terefden birinji bilen şu daşary ýurtdaky adamlar Türkmenistan'a hiç ýyly girip bilen ok diýseňem boljak. Hawa sen grup bolup siyaset edip bilen eger şu hökümet biri sana kaw näme bir grup sana bir garantiýa geçip hökümete hat ýazsa ýa-da Türkmenistan içinden biri seni çağırsa sen şeýle Türkmenistan siyaset edip bilýän. Eger sen ýok ýönemine siyaset etsek diýsen sen Türkmenistan'a hiç siyaset edip bilen ok. Sen siyaset wizany hiç kim kabul etmeýärler, kabul etýän ýagdaýam bir müňden bir sany. Şoň üçin erkin siyaset hiçlik ýok. Eger sen Türkmenistan içinde siyaset edýän ýagdaýynda da Türkmenistan hökümeti şu seni kontrol etýär, senin barıp bilýän ýeriňi bir kontrol etýär, senin turada düşürip bilýän ýerlerini kontrol etýär. Şoň üçin biziň ekonomikamyzyň belli bir siýasat sektory şu rejimiň bahwitine diýilip kökünden aýrylar. Onsoň aý bolýar, häzir daşary ýurtdaky siýasat ýok. Türkmenistan içindäki siýasat nähili? Şu Türkmenistanyň içinde ýaşaýan adamlar bir dinç almanyna da gitýändirler. Türkmenistan içinde ýaşaýan adamlar şu welayat arasyna siýasat etýändirler ýa-da şonýaly pikir etseň. Näkine satda olam şu kän bir üsmedik. Häzir Orsiýede, Kazakystan ýa-da Türkiýe ýa-da başga bir erkin ýurtlara seretden bar, olarda içerki siýasat gaty ösenler. Onsoň şu içindäki iş, mysal üçin Türkiýanyň ýeraýatlary şu bir ýylla işleýän hökmen şolar bir ýylla bir gerek siýasat edýärler. Orsiýetdäki işleýän adamlar şu adamlar ýylla bir gerek ýa-da iki gerek şu başga ýolda siýasat edýärler. Olum belli derejede bar şonýaly siýasat etmek näme bir jemgyýet fenomeni bar. Şonuň jemgyýetinde şonuň kulturasyna şu siýasat etmek diýen bir düşünje we siýasat etmek diýen bir näme hobby. Emma şu biziň jemgyýetimiziň ýapyklygy sebäpli on ýazatlarym kän bir biziň jemgyýetimizde dörät bilmänler. Onsoň şonuň üstü bilen biziň şu ekonomikamyň belli bir güýçli tepdiri, siýasat tepdiri kän bir ösmek. Onsoň öz tecrübemden aýtsam şu mektepde okuyan döwrümizde hawa näme azandan olsa ýylla bir gelip şu ýaşaýan ýerimizdäki ýadygarlyklary, tarihi ýerlere da siýasat etmek şu näme däwemiz zatymyz bady şu haçan tom kanikulu gelenne şu näme türlü siýasat da gidilýän ýöne onuň aýtjak bolýanym bar şu siýasatda gidemizde kän bir näme üstümedik siýasatda. Häzir sen daşary ýurtlaryň bir ösen siýasat däpdesturlaryna seretden bolýar. Şol ekonomik drive bolýar. Sen siýasatda bitýän, sen pul töleýän, sen öwrenýän, sen şonýaly näme bir emosiýa alýan, sen şadýanlanýan, sen täze zat görýän, sen hujwalýan, gaz etýän şonýaly näme bir ösen siýasat şu tebigaty bar. Emma bizde şu zatlara ösmedi. Şoň üçin şu zatlary ösdürmek üçin şu ilk bilen bir erkin jemgyýet ýaldaýyny gazanmaly. İlk bilen bir ýönekeýiji hukuklama gazanmaly. Açynda bir de şu bir erkin hereket etmek mümkinçiligi bolan bir adaty olmasy, hukuklama zatlary gazanamyzda şonu etip bolsa geljekde öz siýasy sektorymyzdan siýasat sektorymyzdan ösdürýär.
Şunlukça şular, dinlän üçin köp sag bolun, geljekde görüşýänçe.